Türkmenistan'ın hökümetine bir ay möhlet berdik. 10 punktdan ya da 10 maddadan ibaret şolaryň amal etmeli işleri bar. Bu aýyň 20-20 may şu neçeli Türkmenistanyň hökümeti şol bizim eden talapnamalymyzyň bir punktyny ýerine ýetirmedi. Indi näme etmeli diýen soragy dün ortaga goýupdyk. Indi şuň kun şol näme etmeli diýen soragyň ilkinji ädimine başlaýar. Ol hem Milli Halat Ediş Komitesi'nin güýje girmeginiň esaslary bilen bagly bolýar. Biz ozar size ıglan edipdik, hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň Milli Halat Ediş Komitesi'nin göredilirligi bar. Indi şonu ýuridik taýdan güýje ýa-da herekete girmegiň güni we möhleti gelip ýetdi. Onuň sebäbi ýekete Türkmenistanyň işläp durýan hökümetem ýok, döwletem ýok, prezidentim ýok, kada kanunum ýok, konstitusiýada ýok. Indi şular ýaly çykkan ýagdaýda biz nähil çykarly tapmaly, nähil hereket etmeli halk bol. Indi şonuň üstünde bir topar adamlar bilen, uramalar bilen köpçülik bilen iş geçirildi, söhbetleşilip, duşuşuplar, can edenli hatykan adamlar bilen uzak möhletli wagtyň dowamyny konsultasiýalar aldy. Indi şuň kun gelen netijemizi netide ıglan etmekçi. Ona başlayan Milli Halat Ediş Komitesi'nin güýje girmeginiň esaslary. Bu ine 6 punktdan ibaret. Birincisi, Türkmenistan'da döwlet we konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy. İkinci, konstitusiýanyň 3-nji maddasynyň 2-nji bendine esaslanyp hakimiýetiň ähli guruluşlaryny kanun çykarıcı, yerine yetirici we kaziýet, uramaçylykly jenaýetçi toparyň öz eline geçirmeli. Üçüncü, Türkmenistanyň halkyna karşı genosit we terror, ýagny gorky usullarynyň giňden kullanylmagy. Dördüncü, halkyň aňyna singdirilen gorky we korrupsiýa zararly syýasy, ykdysady we sosial ýagdaýlaryň ýurtda dowamly agyrlaşmagy. Beşinci, Türkmen halkynyň watanyny terk etmäge, sezebar edilmegi we ýzyna dolanmagynyň petiklenmegi. Altıncı, watandaşlaryň ähli azatlyklarynyň we hukuklaryndan mahrum edilip halkyň ulçuluk derejesine düşürilmeli. Ine şu 6 maddadan 6 punktdan ibaret ine esasy bizim Milli Halat Ediş Komitesi'nin güýje girmeginiň esasy bol hyzmat edýän ine şu 6 sany maddadan ibaret. Ine şu her maddaň üstünde, her punktun üstünde ýekeme durup geçmekçi we şoň açıklamalarını bermekçi, ýetirmekçi hormatly watandaşlar. Ýokarda gorkadylan bedbahtçylyklaryň 30 ýyllap dowam etmegi we hiç bir çözgüdüň getirilmäligi konstitusiýanyň kepilliginiň ýoklugynyň dogry sowatnamasy bolup durýar. Netijede getirilen sowatnamalara salgylanyp gelecekki nesillerimiziň öňüne Türkmen halky Milli Halat Ediş Komitesi'ni döretmäge jogapkärlidir. Birinji madda Milli Halat Ediş Komitesi'nin güýje girmeginiň esaslary. Türkmenistan'da döwlet we konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy. 2006 ýylyň 21 dekabrynda Gurbanuly Berdimuhammedow konstitusiýada görkezilen tertip düzgünleri gödek bozup prezidentlik wazifesini bekanun eýledi. Düşünýärsiler. Birinji, Türkmenistanyň şol döwürki hereket edýän konstitusiýasyna laýyklykda ölen prezidentin, ýagny Saparmurat Niýazowyň ornuna 3 ay möhlet bilen meclisin şol döwürki başlygy Öwezgeli Ataýew gelmelidir. Emma köşkde dören dil duşuklugyň netijesinde Öwezgeli Ataýew tutluk edilip azatlykdan mahrum edildi. Netijede jenaýetçi topar hökümeti basyp aldy. İkinci, Türkmenistanyň şol döwürki hereket edýän konstitusiýasyna laýyklykda prezidentin wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirýän şahs, ýagny Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçirilmeli saýlawlarda prezidentlik wezipesine dalaşgar bolmagy haky ýok.
Türkmenistan'ın vatandaşların hak hukuklarının bozulmağı bilen bir hatardır. Emlak boruğunun yokluğu. Düşünürsüler. Birinci, yurdun içinde ilatın etraf ve velayetlerin arasındaki iktisadi ve fiziki katnaşıkları ve onların durmuşunu girdilen bir kanun çeklendirmeler. İkinci, rayetlerin yurtdaşını çıkmağı ve yurda dolunmağı bolan hukuklarından doğru mahrum edilmeli. Üçüncü, rayetlerin şahsi eyeçiliğinde bolan öylerin ve emlakların eyesinin razılığı bolmazdan yıkılmağı ya da dargadılmağı, şahsi emlaklar için değerli ve değişli kompensasyaların tölenmeliği. Netice, Türkmenistan'ın konstitüsyasının kepilliği ve dolanırışı doğru kontrolden çıktı. İkinci madde, konstitüsyanın 3. maddasının 2. bendine esaslanıp hakimiyetin ahli kuruluşlarını kanun çıkarıcı, yerine getirici ve kadiyet, korumaçılıklı cinayetçi toparın özeline geçirmeli. Parlamentin 125 a'zasının hiçbiri halk tarafından hödür edilen ya da sayılanan adamlar değil, iş yüzünde parlamentin hukuklarının doğru yatırılmalı. Tazelikle 56 adamdan ibaret halk maslahatının öğretilmeyi, konstitüsyaya karşı olup, Urvangulu Berdimuhamedov özünü halk maslahatının başlığı deyip ilan etti. Yerine getirici hükümetin baş tutunu, sol bir vakitte yine de Urvangulu Berdimuhamedov'un kut özü boluptu. Türkmenistan'ın Kızıl Yarma Cemiyeti'nin başlığı, Urvangulu Berdimuhamedov'un ayarlığını devletine. Türkmenistan'ın ahli kuruluşu kuduğunu Urvangulu Berdimuhamedov'un giyevi nazar edecek dolanırıyor. Türkmenistan'ın ulu, orta ve küçük biznes işleri tutuşluğuna Urvangulu Berdimuhamedov'un yegerlerinin olasılığına. Suud hakimiyeti, prokuratura, gümrük, migrasiya, polisiya ve Milli Hukukçuluk Ministerliği kurumaları konstitüsiya ya da devletin kanunlarına değerli dine Urvangulu Berdimuhamedov'un cinayetçilikli toparına hizmet etmeye mecbur edilir. 3. madde, Türkmenistan'ın halkına karşı genosit ve terör, yani korku usullerinin yeniden kullanılmalı. 2019 yılda dünyada mevcut başlayan COVID-19 pandemiyası sebeple ahli devletlerde bu keselin karşısına türlü görünüşte görüş ilan edildi. Dine Türkmenistan'ı şu güneşeli bu keselin varlığı ikrar edilmedi. Türkmenistan'ı COVID-19 bilen kesellerlerin ve kesellen ölürlerin sahani Türkmen ve dünya cemiyetçiliğinden gizlenip geliniyor. Hükümet keselçiliğe karşı görüşmenin yerine halkı köpçülüklerin dörlü davaralara, çarelere iyi giderli katlaşmaya mecbur edip geliyor. Türkmenistan'ı yaşayış yerlerine yakın kurulan zavod fabriklerin önleyen ziyalı kanunlarının tebiatı dayalamağı sebeple döreyen dörlü ağır keseller adamların köpçülüklerin kesellemeğine ve vaktinin yok olmağına sebep oluyor. Türkmenistan'da siyasi, dini ve özbaşta fikirli adamların bir kanun tutsak edilmeli. Onların gözlüğünü şertti ve dar zinarlarda değişli medisine hizmeti bolmadık harlı hem de psikiki ve fiziki basışlar aslında saklanmalı, öldürülmeli ya da yitirim edilmeli sistematiki terzde alınıp varılıyor. Yukarıda görkedilen şartlar ve çareler Türkmenistan'ın halkına karşı edilen genosittir. Türkmenistan'ın rayetleri halk hukuklarını talep eden halatına, hükümetin alıp barayan siyaseti hakkı öz fikrini aydan halatına, sosyal medya ulgamlarını kullanan halatına, onları ve onların yakın kardeşlerine yuridik hukuk koruyucu organları tarafından
işlerinden kovmak ve azatlıktan mahrum etmek yani korku duygusu salınıyor. Hatta kabir halatlarda beyguna adamlar yitirmediler. Mektep yaşındaki çağlardan başlap, ehli vatandaşların şahsi, mobil ve meyleki ağırlık nasip enzamlarını eyesinin isleği ve razılığı olmadan bir kanun yardaydı, hükümet tarafından iyiliği giderli bağlanıp durulmalı, dine belli adamların değerli ehli Türkmenistan vatandaşlarına bilhaslayın korku duygusu salınıyor. 4. madde, halkın anına sindirilen korku ve korrupsiya zararlı siyasi, iktisadi ve sosyal yardayların yurtta devamlı ağırlaşmalı. Sonki 100 yıllıkta önkü komünistik ve sonki yılların diktatura rejimi tarafından halkın anına sindirilen korku ve korrupsiya neticesinde vatandaşların hiçbirinin taze fikir ve düşünce ortaya çıkmadı. Neticede Türkmen cemiyeti köpçülüklerin ehli taraftan degradasya uçradı. Düşünürsler. Birinci, konstitusiyada görkezelen hak hukuklarına karamazdan Türkmenistan'ın ilatı, TSSR ve karıştırılık zamanı devlet siyasetinin katı uzakta saklanıp gelmiyor. Türkmenistan'ın karıştırılık yıllarına halk iktisadi, hak ve hukuklarının mahrum edildi. Üçüncü, hükümetin alıp barayan hıyanatçılıklı siyaseti neticesinde neşe seriştelerinin ilatın arasında giyinden yayradılmağı ve gün-günden artayan işsizlik zararlı, köp sağlı maşgalaların dargamağı bilen sağdın neslin yetişmeğinin önü alınmağı sebeple ilatın sosyal düzeni doğru bozuldu. Neticede Türkmenistan'ın siyasi, iktisadi ve sosyal kuruluş doğru çöktü. 5. madde, Türkmen halkının vatanını terk etmeye sedevar edilmeli ve idine dolunmağının tetiklenmeli. Bir kanun hükümet, halkı mal mülklerinden ve hak hukuklarından mahrum etmeli, köpçülüğü yurdun taşına çıkmaya mecbur etti. Eklenç gözlüğünle yurdun taşına çıkan Türkmenistan vatandaşlarının kabir maşgala azaları hükümet tarafından bilhaslayın greve alınıp kalınmalı sebeple kazançlarının ağrımlı bölümünü yurda yani çağlarına ve kartasal enatalarına uğratmalı olayını. Bank sistemasının düğünün yok edilirliği sebeple onların uğradayan dışarı yurt valutalarının yurda girişi kuramacılıklı cinayetçi tarafının kurulan hileli schemalar arkarı amala asırlıyor. Hileli schemalar bu görünüşü köpürün diktatör rejiminin yılı uygulanan usulü olup duruyor. 6. madde, vatandaşların ehli azatlıklarından ve hukuklarından mahrum edilip halkın kurtçuluk derecesine düşürülmeli. Kanun boyunca prezident vazifesi konstitusiyanın yeketer kepili deyilip görkezilir. Emma durmuşta konstitusiyanın kepili olup duran prezident sol konstitusiyanı ayak astına depeleyer. Mesela Türkmenistan'a geçirilen ehli saylovlar ve referandumlar halkın fikri sorulma gizli yağdayda geçirilen halk haddine hükümete bahsetli netice ilan ediliyor. Prezident saylovlarına şu vakti diktatör inkes 95 ve term referandumlar olsa hemişe bir ağızdan razı sesin alıyor. Sol bir vaktin özünde saylamağı ve saylanmağı hukuku olan 60 ve term raiyetlerin yurttaşında olmağına karamazdan dışarı yurtlarda hiç yili saylov nokatları vurulmayan. Neticede halk saylanmadık prezidente ve işlemeyen kanunları basış ve beyni yuma metotları bilen boyun eğdiriliyor. Saylamak ve saylanmak hukuku elinden alınan cemiyeti korku, basış, anlav, türlü manipülasyalar ve sahnalaştırılan propagandalar bilen halkın an düşüncesini düplü zehirler cemiyeti dolu degradasya sedevar ettiler.
Konstitusiyanın orny goromaçylykly jenayetçi topara bähwitli bolan tasan reformalara dere içi boş bimani maksatnamalar, yani altın asır, täze owo, dalkynys, parahatçylyk, bereketli, açyk kapılar siyasati, ynışmagyň ýyly we şuna meňdeşler we mezmuri çäreler bilen çalşyryldy. Hormatly vatandaşlar, ýokarda görkezelen betbaatçylyklar 30 ýyllap dowam etmeli we hiç bir çözgüdün getirilmänligi, konstitusiýanyň kepiliniň ýoklugyny dogry subutnamasy bolup durýar. Netijede getirilen subutnamalary salgylanyp, gelecekki nesillerimiziň öňüne türkmen halky Milli Halas Ediş Komitetini döretmäge jogapkärdir. 2020-nji ýylyň may ayının 20'si Milli Halas Ediş Komiteti ıglan edilen gününden yanlış günden video giriyor. Milli Halas Ediş Komiteti'nin dolanırış gengesinin eginnes yol başçıları Sapar Iklimik ve Harmara söylüyor. Dinleriniz için sağ olun. Vatandaşlar, dinle soru cevapları kim çıkış edecek şu mesele boyunca geçivermeyin. Sapar ağa söz veray hele. Allah. Sapar ağa Bor sağ olun söz vereniniz için. Albrat yankıt hemen mazmunlu doğru okap verdin. Sağ ol. Adamlar Türkmenistan'ın yağdayı. Gayıtka 4 sayfa yerleştirecek olup çağın ettik. Hemmetini yazmak mümkünler yönü devletimiz yeten dereceti cemiyetimizde yeten dereceti hemen de mealim onu bilmeyen yok bilmediklerin olmadı cenayetin bir görünüşü bundan anlayık inni sizden yankı gözünüzde ne hilep perde ya da palçık bağ olsa deyirip ayırıp durmuş o. Real göz bilen seyretmengli haçe diyen vatanınız sizin elinizden bir değerli o da lokan soru aslında o da görünüp yönü cemiyetiniz o çüren nitenen berden aydiya katı avulu yankı ehlumumu degradatsı demek bu katı ağırdattır. Bu Türkmen milletinin düğünü açaçan palta urlunlu bunu yığışırıp oturmak o da bir cenayetin bir görünüşüdür. Bu ağacısı, tüyücüsü yoktur. Biz katı yani tredi bölgülen seyredip şunu düzeltmen nemeti ne uğrunu çıkmalı hemen bizim cevapkarşılığını boynumuza almalı. Bu paraçılıklı yol bilen yeketek ve doğru yolu dik hata ve diyet bundan ertir birun bunu biz şunu değişli beyanatları eder bu programatı hem bedadi düzülen bu başka yollarını biz oylanıştık bu başka yol yok şu bizim bilen yeketek yolumuz şu o tayda yankı partiya kurumu biz ol ya biz bir meselesi değerler o meselelerin hemmesinin üstündeki meseledir yankı Türkmen bol kalma ya yok olma meselesidir bunu şeyle düşünmelidir o doğru düşünmelidir o yanlış düşünmelidir sizin hiçbir günahınızı geleceğin yoluna yuması mümkünlerdir. Gelecek nesillerin yolunda her biriniz cevap verdiniz. Yağdayı bunu yığışırır yağlığım değil, görmediliği salır yağlığım değil. Bunu ağlap, muğlap ya propaganda bilen, manipülasyon bilen bunun üstünü yapar yağlığım değil. Yani
tu tigrinden ağan ýagdaý. Şunu düşünmeňizi gaty Ayşe diýe. O berde ýa-ni ne wedipe dawasy, getiyasy başga çykar, ýene bir zat ýokdur. Kim şunu daýanyp manipulasiýa edip halkyň aňyny başga ýana sogjak bolsa jenayetdir. Biz niklemelerde bunun däýilek boljagyny size düşündüýür. Birden hemme jetin emetmälidik ne şu beýanatyny okuň bilen düşünün, beýniňde ornaşdyryň. O yeten ýeriňiziň nemesini başardığımızdan bir şonu çuğdomlap size yetirmek işledik de. Şoda bollu bukan ýanda bunun üstüne elbette goşuljak zatlaram kendir. Onu hemme zady yani 2-nji, 3-nji, 4-nji derejeli meseleleri ağlap oturmadyk. Esasy nemeleri şodur. Bizim döwletimiz hem ýokdur, hökümetimiz hem ýokdur, ýurdumyz hem elimizden gidendir. Bizem 60% halk watansyz adam şeklinde daşynda galmak mecburiýetinde sundur. Pasportlaryňyzyň soragy olur. Siz ondan hiç kimsiniz. Ben plan ýurdum watandaşy diýende de ben elimdäki dokument geçersizdir. Sizem watansız bir gelip görün adamsınız. Ne sizi şoňa urdular. Bundan aýryk düşünme diýalak ýa-ma dip doğru özüňize berin. Batlan hemmesi düşünüp bulur. Ne ben gıýtgaça aýtjakladym şu ben eýleklere de gedek berer ýalak bunu gıýtgaça uturaýyn. O ta bolun söz bereňiz üçin. Sağ ol Sapar abi. Olya çağırıyor. Sizinden bir nemäňizi alaly. Näme diýmek isleýäňiz ine ılan edildi. Salam gaderli vatandaşlar. Bu gaty köp wagtyny aldy, adamlaryň wagtyny aldy. Yani gördük baktık wagtdan berildi 20-nji maýa çenli emma hiç bir başgaldyrylmady. Türkmenistan tarapyndan, hökümet tarapyndan. Aslında hökümet diňe boşadyrmak için ne var ekeni, aslında hökümet ýok ekeni. Onu biz gitdigiçe göz ýetirdik bu zatlara. Şonuň üçin gaderli vatandaşlar şol ýazatlary biri edip beren wagtyna şol zatlaryň gadyryny bilmeli. Emma biz için gaty agyr düşýär. Şol ýazatlary edip beren wagtyna bir adamlardan taňylykyny alaýmak gaty zor düşýär. Şu zatlara dogry düşünmeklerini men halkdan haýyş edýän. Bu zatlary döretmäge bize Türkmen hökümeti mecbur etdi. Şonu hemmemiz dogry düşünmeli. Eniden beýlägim kime watan gerek bolsa, kim özüniň Türkmen milletiniň gitip gitmegini islemeýän bolsa, beýlerini bir kuşap watan diýip watan üçin görüşmeli. Bollum kadyan mene. Sağ ol Oğuzhan. Başka aýtjak barmy? Aydın. Salam vatandaşlar, Orhanlara da sağ olun yani okap vereniniz için. Indi berde şu vatandaşlar en esası bizim düşünmeli nämemiz aýdaýynda hökümete, eğer hökümet bolýan olsa onda sen hökümetden görköz diýdik. 30 ýyldan beri hökümeti göremiz ola ýok şolda. Onda sen özüň görköz diýene etmeli işlerem, ol işlerem biz ona sen şunu et diýip aýdamyz ol işler hökümetin etmeli işleri ya da şol işleri eden burama hökümet diýip bolýar. Yani şol işlerini edip görköz diýdik. Ýönepe işler, yani pasport meseleleri, yolları meselesi,
Şimdi şu zatlar yok olsa demek hükümet yok demek. Onda yani devletimizde hükümet yok olsa demek şu tayda problemi var. O hükümet demek yani her bir vatandaşın problemalarını büyüşürüp şoları çözüp bilecek ya da şoları çözmek için koyulan yürüyten menajerlerdir. Hakkına tutulan adamlar. Indi eğer şoňa zat edip bilmeyen olsa men bir zat aýdaýyn. Şol özüne hükümet diýenlerim dinleyen olsa şu günde pikir etmän o halk hissat düşünen o hissat bilen ok yok. Halk yine biz özümüz halk olup hükümete gurup bilendiris, beylekisine edip bilendiris, şu taýda devletten gurup bilendiris kurursam nesip bolsa. Ne bu halas ediş komitetinin hem yani şu gün biz halas olmalı. Nämeden halas olmalı? Ol diktatörden halas olmalı diýip düşünmän vatandaşlar biz yitip yok olup gitmekten halas olmalı. Sebebimizde görünýän zat şol, yok olup gitmek. Berde bizim ine ýöne peýdaýyn özümün durmuşum ya da en atamın durmuşu däl, neslimizin durmuşu. Yani mesele şoldur. Vatandaşlar geleceğimiz için näme etmeliyiz? Ne şolar için edip bilýärler? Ve şolar için hukman suratda edilmeli. Her bir adam etmeli onu öz çağası için. Fikir etmem o çağını dine iyidir biçirsem şoň bilen ul olup adam bolup gitýänmi diýip hiç gaçan oňa azat ýokdur. İyidir biçirmek ol haýwanyň edýän işidir. Biz ondan birazcık tapawulmuz bolmaly. Şolara ýaşar ýarly yer, adalatly bir döwlet gurup bermeli. Garanti oýup gitmeli şolaň durmuşyna, ertegi geleceğine. Yaşap, bilim alıp, ılım alıp, şolar iň bolmaganda ýöneköý zat çağalan şu gülüm oýnap, yani bir daş töwerende gezip bilmek için bu zat ýöneköý zat, şonu bir edip bilýäsmi biz? Ne şu zat etmek için? Yani biz halas olmalı häzirki ýagdaýymyzdan. Häzir şu günküne ýöneköý seredip göreň, maşgala ýok. Maşgala bolmadyk ýerinde döwlet bolup bilmeýär. Maşgalany iki böldiler. O en atasız çağalar näli ýetişýär Türkmenistanyň içinde. Gitgide de beterleşik diye şu an bir son şansımız yani özümüzü şu halas etmek için yitip yok olup gitme korkundan halas olmak için. Onun için şu zatlara doğru düşünmenizi haýyş edýän yani yazılan zatlarım düşünmeseniz 3 sapar 4 sapar okan soran birinden ya da komentariyada yazın ya şu taýda şeyli ola onu el ola diýip ýa-da şoň içinde ýalňyş adam yok da hemen bilýän esasy temalary yani aktual temalar yazıldı. Başka zat yazılan yok. Hem mesela bu olan zat ve hakikat. Şimdi şu zatı hazır başka bir öseni yurtlarda okuyup versen belki inanmaz ama şu zatla hakikat durumunu ya da bir durmuş dolunu onlar fikir eder orta sırlardan bir zat okuyabilir deyip. Yani bu bir hakikat vatandaşlar. Şu zatları düzeltmeli, şu zatlar için emine Milli Halas Ediş Komiteti elbette bu partide yankı yerde de yazılandır. Halkın cevapkarşılığıdır vatandaşlar. O zat. Yani bunu halk ol etmeli. Kömek eder demek yanlış düşüncedir. Hiç kimem kömek etmeye sebebi tarihte hiç yerde hiçbir devlet kaptaldaki devlete kömek eden yeri yoktur. Kömek eden yağlıdır ya da kömek eden yağlıdır körkeceğindirler. Yani onun yağlı zat yok. Emmez adam sol in sonunda gelle sen özüne bağlı da özün näli olsan durmuşun son yağlırak oluyor. Biz emine Türkmen halkı olup näli olsak ya da Türkmenistan vatandaşları olup näli olsak näli edip bilsek durmuşumuzdan son yağlı olur. Demem aýtjam şulardan var sağolun dinleniň için. Sağ ol Aydın. Başka kim var çıkış edecek şu mesele boyunca? O bir elini kaldırdı yağlı. Ya ben görmedim, yanlış gördüm mü? Ben. Aha. Salam emende, benim şu yerde biraz bir parça koyan şu doğru aytmıştım. Hemen aydınlarınızdan bir netice çıkaracak olarak başlığının öykünde sağ için bir ayal gelip çıktıra alıp ve 17 yaşlarda oğlan teyzide bayan artık geçtirdi. Maması den yaşlarına ecesi 11 yıldan verdi 17 yaşta öldü. Şu indiye kedi oldular 6 yaşta. Şu 6 yaşta çağını 3 aylık vakit koyup Muma benzer neyçe nemeler var. Her gün neyçe erkekler, neyçe ayarlar kesildi, öyle oluyor. Biz bunları her gün taraf koyup bir dışarı yurtlarda. Açımda televizyon yaşamışlar. Baştan hep bu. Tamam. Şimdi yeter. Ayalın alıp her gözümün üstüne doğru gözümü getirdim o.
Başka aytacak adam var mı? Doğrudan vatandaşlar yurdun içine kıyağda çekip çıkardan halis ağır. Adamların Cumal aydılışından beter bir yoğulayan adamlar bir keselçilikten, 2 koronavirustan, 3 inni adamlar öz canını kastedip başladılar etmek bilmeyenlik için. Hakikaten en atalar daşına çıkıp men daş uzaktan misal gözlep görmen öz ulan şäherindäki men den duşlum böyle Türkeşen oğlularım oğlu ýyly hany yemede Türkiýede ähli maşgaladyn çağalaryny garry en atalarını taşlap gaýdypdylar özlerim Türkiýede. Olaňam elini 7-8 onu bolay aktyk takla 2 garry bol. Bulaňam ýylyňyna ýesi gelýär, geýnesi gelýär, en atan ýanyna bolasy gelýär, şu mümkinçilikler ýok şu çağalar. Ne bir nädip ekläýil saklaýyp, maňa soralar gelýär ýurdun için. Şu sorak hemmemiziň öňümizde dur. Ol halky, ol hökümet gyrgyna berdi, fakty işte, vatandaşlar, doğru düşün. Ýylimizde adam galma, ýene 5 ýylyň dolanyp barsaň, şu goýup gaýdan adamyň denýasy ýokdur, o çağı boldy, garry boldy, tapawut ýok. Olar şular ýal edil, gitlerin emesinden konslagynyň beter zamyn durmuşda saklap otyr. Daşynakyny ýurdun içine barmaja hemmemize aýan boldy. Ýyl ýarym bäri ýollar ýapypdyr. 20-nji ýylda şakdydyr, soň 20-nji geçirdiler. Hany düýünki onuň bir hepde öňünden çykyşyny 25-nji ýyla koronawirusyň öňüni almalydyr. Diýmek, şoňa şeýle ýurdun daşynaky ýurdun içine salynjak da. Sonra yurda baraýyňyzda da ýylyňyzda goýan adamlar görebiljekler, ýa tapjekler. Ine mesele şutaýdy, vatandaşlar dogry düşün. Şoň üçin bir halas ediş komiteti adyny atdyk. Biz halas bolmaly, millet bol. Hem millet bol halas bolmaly, hem toprağymyzy halas etmeli. Şol jenaýetçilik toprağda. İkiden biri, biz şunu etmesek, onu biz hem yurtsuz galýar, hem ýyzymyzda galan doganlaryň aşlamydan ýitip çäresin diýär. Olara o taýda ne medisina hyzmaty bar, ne devletten kömek var, ne iş var, ne aylık var, ne güllük var. Hemme zat ediliyor, çäresin gidenýär. Hökümetem yok, devletem yok. Olyany kim elini galdyrypdylar, onu şu taýda önüne Tökçe dogany söz bereli. Tökçe dogany aýdy ber. Selam vatandaşlar, Hamras abi sizin aydanınıza koşulan şimdi. Geçen gün Türkmenistan'da bir haber geldi. Bir ene çağasını bakıtırmadan etajdan, 3. etajdan çağasını, 7 aylık çağasını atmış yere. Eklep filmin. Yamanam gynançlı haber. Bilmiyorum, Türkmenistan'ın halini bu hala gelen olsa eneler çağasını öldürüp başladı. Doğru. Öyle çağırın. Olur mu? Hadi, öyle söylüyor. Öyle çağırın. Ne be? Şu yerde yankı men Gülloganyň aýtjakdatyna bir kağıt goşjakdym da sebäbi ýan bu kurda dolup aýdy bilmedi. Günaşy habarlaşyp durýan her günem erbet habar alýar. Düýnüň undukda şol bir erkek kişi diýdi de çağa 4 san çağa bar ekenmi eklebilemok diýip daşygy bolmaly öde. Eklebilemok bir ağız adalsa da ayalym çağalarym bir taýyp ekler, bir ağız adalsa da bir peýda diýip ödüni oklapdyr diýe 4-nji etaçdan. Şonu ýaňy teti bogulup aýdy bilmedi de göz ýaşa bogulup. Şonu aýdyp berjekdim hemem neme vatandaşlarymyzda şu onluklary barada aýdaýyn diýdim, gadyrly vatandaşlar, o onluklary hökümet daşdy gurumda ýygynan siz etmeseňiz size hiç kim edip bermez. Bu zatlara gaty bir seriozny dem alyp baryn özüňiz, seriozny seredin ştatlara. Sebäbi biri edip berer diýip pikir etmäň. Siz şu zatlary şeýle pikir edýän bolsaňyz diýmek sizde jogapkärçilik diýen zadyň diýip öter ýokdugyny anlatýar. Her bir adam özüri edýän hereketlerine jogap bermeli. Onluklary düzedin, onluklary döredin diýilen soň siz şu zatlaryň uğruna bolmaly.
Yok maňa degme özüňiz edin, bizim soň barar, olar ýaldat bolmaz. Her bir adam jogapkärçiligi duýmalydyr. Siz ulu adamlar ýa çağalykdan başlap size jogapkärçiligi nämedigini bilýän bolmalysyz. Şoň üçin hem hökman onluklary döredin, goşulun aktivni hereket edin. Benim şu geçen yıla çenli adamların Türkmen milletimizin beýle degradasiýa bolandan habarym ýokdy. Çünkü geçen yıl şu yanvar, fevral, mart aylarına gatnaşyp başladykda şu işlere men özüm hakdaýdym. Onuň men bilemokdum. Türkmenistan bilen aram ketilen soň adamlarla gürleşmem soň bularyň mentaliteti, zady men ýadymdan çykyşypdyr. Olar o derecede mentalitet gaty ara tapawdy diýendir diýip pikir etmedim. Halkyň degradasiýa bolandan şeýle zatlardan habarym bolman soň şu geçen yıl bäri okuyan komentariyalary, ýazýarlar, olar okuyan adamlarla gürleşýän bolyn. Edil başga bir planeta düşünýärlik boldum, men dogrusyny aýtsam. Şeýle degradasiýa edilipdir de halk ene men size diýende ýüzlenýän ştaýdyn. Sizin düşünjäňiz gaty dar. Degradasiýa diýmek ene şu gaty dar düşünjäňiz. Hiç da düşüneňiz ýok. Şu zatlar inem üçin edilýär, siz üçin edilýär. Siz özüňizden bilip edilmeseňiz, edip oturan adamlar barka şolaň gadyryny bilmeli. Men ene şunu aýtjak boldum. Bu zatlar siz üçin hiç zat ýalykdyr. Ýöne ýuwaş görürsiňiz, bakarsyňyz, bir adamlar işläp başlandan soň gelýän netijeleri görürsiňiz bolyn, onuň düşünüp başlarsyňyz. Ha, bu da biziň eden zatlarymyz, biziň ýaşan döwrümiz duruşuna ýalňyş eken, duruşuna ýalan ekeni, ana indi durmuşyny indi başlaýan ekenini ýersiňiz. Şoň üçin her biriňiz jogapkärçiligi boýnuňda alyň, jogapkärlik çemeleşin, zatlara biýliňizi berip uşan, gatnaşyň hökman aktivini men şunu aýtjak boldum. Sağ olun öyle sarılma. Hakikaten bir zat bellak geçmiş öyle sarılma. Yurdun içinden bana günü nasıl zannedip gördüm. Ümmet ya halmrada genellik diýdi. Oğluk diýen gör bizim doğan arnaşymyz 50 adamdan geçdi diýip otylardy. Şey edip birigip adamlar indi doğan arnaşlarynyň arasynda, ynanşan adamlaryň arasynda şo biziň edýän çykyşlarymyzy halka ýüzlenmelemedi ýa ýurtda bar problemlerini açyk görleşýär. Ya daşından hökümetin olýanky dinleýijisi ya agenti gelen hatta bir ynanşan adamlaryň arasynda gelme mümkinçiligim ýok. Ine şoň üçin orluklar ýüzlük töredörlerim bar, 500 töredörlerim bar. O gidip dur ýöne biziň istediğimizçe uly meşwerde ýa meşwerde geçenat. Ine şol emma diktatura bir güni bir ýyl halkymyz üçin. Bu nestirçi ýagdaý agyrlaşyp barýar. Näçe şol ýurdun içinde edip bildik, şonça geleceğimiz üçin dähwetli boljak halkymyzyň geleceği üçin. Şonu aýtjak boldum. Tawal moçaryn. So taýda WTZK tohunmas diýer. Kemine şoňa söz bereli. Bilmem. Vatandaş. Aýdy berin WTZK kim o? Salam vatandaşlar. Geçýärşi hemmeňe. Şu halmrada siziň ýanky okap beren Halas etiş toporunyň esasy beýannamasyny okap berdiňiz. Şonu biz bütün halk bolup goldaýas. Şu halas etiş topory biziň düşünüşimiz boýunça şu halky şu häzirki rejimden halas etmek diýip düşünýäs. Hem şoň uly üstünlükler bilen şonu biz aňryp alyp gideriz. Nesip bolsa halkymyzy şu halas etiş topory bolup bütün halk bolup ulu üstünlüklere yeter deyip anam bildirýän. Hemem şu onluklar diýlenne biz gaty özümizi jogapkärligi hasap edýärse, şumat ýurdun içindekiler bilen biziň onluklary ýaýradanmyz 50-60 adamdan geçdi. Nesip bolsa ondan köpelder deyip anam bilen aýtyp biljek. Dolu goldaýas hemem bize karşı duran adamlara da düşünmeklerini ştaýdan haýyş edip soraýan. Tabi bize kommentlerde
karşı duran adamlaram bizim Türkmen vatandaşlarımız ya yurdun daşından bir ne tanış adamlar değil de şolaram Türkmenistan'ın rayeti, Türkmenistan'ın Türkmen vatandaşlarımız şolara da haist etip yüzlenen şu sebebi bile halk bolup koşulmaklarını haist eden şutaydan. Çünkü bir halk bolup, halat etiş toporu bolup, bütün halkımızı şu kıyınçılıklı yağdaylardan ulu üstünlüklere yeter deyip ona bildiriyen. Tamam. Tamam, tagriyal katım. Ana Rockefeller deyip bir vatandaşımız elini alırdı. Kimine? Aha. Aydı varım da. Salam vatandaşlar. Men şu evek aytacak zatlam yankı näme hareket etmeli, näme hareket edip şu ayda otur kamyad oturan nemelenmez var da yankı vatandaşlarımız şolar aytacak bolýan näme hareket etmeliini, näçe wagtlaryny bir ay yol berdiysem dogry bolar. Aydyk gelýär, onluklar döretmeli, onluklara goşulmaly, hareket etmeli. Indi tarap boyluğu koymalı, wagty geldi da şu at şoňa ýalňyş düşünmäň. Bizim en başymyzdadyr. Halmyrada da Taparada weçne adam däl şolaram häzirne ullar çykyp ýol görkezmeliler. Ne bir ýyl bärasyn lak gelen nähil oýunlar geçdi halkyň başyna nähil nemeler, nähil dodaklar görülýär, nähil provokatorluklar edildi. Indi garan taýgarma şu wagt bolup da men pikirimçe inni özüňiz şudatlar görüp oturýarsyňyz, düşünip oturýarsyňyz, köpüleňiz ýöne tarap goýulyp esasy nädir, näme bir hil halk bölüşip durda şonu aýyrmaly, men pikirimçe aýyrmalanyň edil şu wagt ýanky Halmyradaň okan nemelerdi esasynda biz şudatlar ýuridikileşdirip watanymyzy halas edip biljekdigimiz näme ikuşsyz şoňa berip düşünmeli mukadiyana vatandaşlara şonu haýyş etjek bolum. Halas yurdun içinde şu kösen oturen atalanmaz, garnaşlanmaz, doğanlanmaz, jylanmaz. Şolaryň hemmesine, kömek edeliň hemmesine gowy durmuş bolsun, daşynada näçe adam öýüne gidip bilmän otur, okuwçylar pul alyp bilmän otur. Bulardan hemmesi şu bir adamyň taparagan ýa-da Halmyradaň problemasy, bu hemme halkyň problemasy. Şoňa hemmemiz halk boljak bolsak biz şudatlary etmeli, şudatlar etmesek biz halk bolup bilmeýäs. Şoň üçin şu vatandaşlardan etjek haýyşdym. Goşulşalyň, bir ýyl mundan öňe bir-birimize dowanym jyým diýip oturduk. Näçe nursam kuwatlar diňe sowuşlar köp ýerde ýazyny görýän. Diňe sowuşlar diňe näme dilýär. Gelip şo adwirlygymyz gadarnalyň onlara bekidelliň ganym watanymyz halas edeliň. Şunu aýtjak bolum vatandaşlar. Sağ olun. Sağ ol, taňryk. Başga kim var? Vatandaşlar. Halmyrada menem aýdaýyn bir näme. Aýt bolsa. Adamlaram aýt bol berdi ýaly. Indi ildeşler ben komentariýalaram opşy umumy okudum. Ýani tahmin edişimiz ýaly reaksiýa, o iki taraply reaksiýa bar. O biz onu öňünden hem bilýäs. O ýene bu milletin halas bolmagyny islemeýän iki topar vardır. Bunu ýadyňyzdan çykarmaň. Biri ýurdun içindedir. O biri ýurdun daşyndadyr, ýurdun içindekilerden o näme alýandyr, eklenç alýandyrlar. Şu halky daşynda da oýanmagynyň öňüne almak bilen bu zatlar bolmaly. Şonuň üçin bu halk bölündi, o böldüňiz diýilen näme gelmeň, o halk bölünen däldir, halk bölünýän hem däldir, o birleşdirilýän hem däldir. Halky o manipulasiýa edýändirler. Ýani nämesi ýok. Indi halas ediş guramasy näme sebäpden dörenligini o görkezdik o taýda. O hemmemizin bilýäs o zatlary ýanky aýdyň aýşam ýaly ýa-da komentariýada da geçdi bir ýerde.
bu zatlar bilinýär ýöne şu zatlar izgideril edip yazan bir sany ne jurnalist vardır, o ne Azatlyk yazandır, Azatlyk radiosu ýyllardan bäri işleýändir. Bu zatlara da ünsüňiz çekmek isleýän ýörüýte. O näme üçin ine şu zatlar ekrana berilmeýär izgiderli. Ýoksa şu ýanky yazılan maddalary daşary ýurtda haklary görkezseň, akıllary almaz, akıllary durar. Bunun ýalan bir döwlet dolarmy, ýurt dolarmy diýilen näme çykar. Indi bunun daşynda da Milli Halas Ediş Guramasynyň döredilişini görýäňiz bugün. Bundan soňky günlerde etjek işleri, wezipeleri var. Soň etmeli işleri var. O zatlary görürs. Döretjek bir näçe guramalary bardyr. Bu bir. İkinciden biz populizm edemiz ok we şu wagta çelle daş döwremizdäki adamlary ekrana çykarmajak bolduk. Sebäbi populizmde iş ýokdur. İş eden adamda da populizm bolmaly däldir. Yani gerekli ýerinde adamlara näme der, çykar aýdar. Indi biz şu taýda ýene bir soraw bardy. Köp adam ýüzüne atýan däldir. Onuň bir näçe sebäpleri bardyr. Hakykatdan hem aňyrdan gorkýan bolmaly. Şahsan men gorkamok. Ýöne görýän bolsaňyz köp adam eýýäm ýüzüni açdy. Onuň bir sebäbi bar. Yani bizim daş döwremizdäkiler däl. Olaryň yani ýüzüniň açanlarynyň sebäpleri bar. Ona ýoş düşünüp berersiňiz. Indi bu halas ediş guramasy ýurdun içine girip döwletiň strukturalaryna çelli barýança gurandan soň güýjüni ýitirýändir ýyldaşlar. Ve saparaň aýdyşýaly bunun üstünde bir gurama ýokdur. Bütün döwletler gurulanda ýa-da täzeden gurulanda döredilýän zatdyr ve buna ne partiýa, ne birleşmeler, ne de başka zatlar näme edýän däldir, üstüne gelýän däldir ýa-da çözýän hem däldir meseleni. Bizim giren kynçylygymyz, problemamyz gaty uludur. Onu çözmek üçin hem diňe şu ýoldan geçilýändir. Başka ýoldan ama geçjek bolsaňyz wagt ýitirersiňiz. Ondan soň ýene bir zat bolar. Ýene beýleki tarapdan näme bar? Mine taht söwüşleri ýa-da bir zat aklyna gelýän bolmaly we şona ýörüýte getirýärler. Onu kommentariýada da ýazýarlar. Ýyldaşlar taht ýok bolsa bunun dawasy hem bolmaz. Bu bir. Ikinciden döwlet gurulmaly diýäs. Döwletiň nämesi ýokdur. Hökümetiň dawasy bardyr. Biz hökümetden öň birinji döwlet gurulmaly. Ondan soň kim taht gurjak bolsa üstüne gelip guraýsyn. Döwlet gurulandan soň hiç bir tahtyň hem edip biljek ziýany bolmaz. Bunun daşynda da ýanky näme bar? Milli Halas Ediş Komitetiniň azalary köp bölegi gizlin galjakdyr. Köp bölegi hem açykdan hereket etjekdir ve edil gurama ýaly hereket etjekdir. Yani gepin gysgasy. Şonuň ýaly zatlary aýtjaktym. Üns bermeli zatymyz bu taýda näme ýaly bolmasyn problemany çözmek üçin köplenç bir sanak näme bolýandyr? Kyn problemanyň çözgütleri bir sany bolýandyr. Şonuň üçin hem şol bizim problemamyz hem kyn. Onuň hem çözgüti bir sany bolmalydyr. Beýleki nämeler hem ýyldaşlarymyzyň özleri hem çykaryp urady. Manipulasiýadyr, ýene nämeler, iň esasy bizi ýyllardan bäri uykudan oýanmagymyza päskelçilik berýän zatlaryň iň öňde gelendir. Ine serediň söz azatlygy diýerler, demokratiýa ýokmu diýerler. Ýyldaşlar söz azatlygy gerek bolýan bolsa, onuň jogapkärçiligini bile kabul etmeli bolýanys.
o demokratiya gerek bolýan bolsa, onuň hem jogapkärçiligini o bile kabul etmeli bolýaňyz. O eger siziň demokratiýaňyzyň ýanynda jogapkärçilik ýok bolsa, onda gaty görmäň. Siziň demokratiýaňyz kabul däldir. Onam şu taýda aýdyp geçeýin. Näme üçin aýdýan bunu? Bu sözüňem jogapkärçiliksiz ýagdaýynda manipulasiýa bolýanlygyny aýtjak bolýan. Onsoň näme bardyr? Tanqid sözü bardyr. O tanqidiň hem suwutnamasy ýok bolsa, olam manipulasiýa bolýandyr. Suwutnama diýibem ýalňyş bir zat görkezýän bolsaň, o töhmet bolýandyr. Yeneler var. Bunun sonu bitmez. Aydarsyňyz bular kimler edýär? Bular ýyllardan bäri öň kommunistik rejim edip geldi. Şol bir tek nemedir, taktikadır. Ondan soňra diktatorlar hem şol kommunistik rejimiň nemesini gurnap gelýärler oýunlaryny. Elbette ol iň soňunda güýçden gaçmaly. Sebäbi ýalňyş ýalan bilen yol alınyan däldir. Ýalanyň iň soňunda bütün aýyplar açılıp başlamaly hökmen suratda. Men şolara aýtjakdym. Esasy meniň üns berýän ýerlerim we ildeşlerimiziň üns bermekniň gerekli ýeri diýip pikir edýän. Sebäbi iň soňunda halka düşman bolup biljek diňe ýalandyr. O ýalanam hemmekim öz nemesine göre, bähbidine göre gözleýän bolsa, o başka bir zat. Meniň aýtjagym şu. Lepes. Sağ olun. Doğru. Yani bana da benim bir gıyız kaçalara aytıp geçeyim. Şurada nemelemi. Halmurada bu nemelen sinodurp geçtiniz. Yani kanunu bozmalı nemesini aldık geçtiniz. Vatandaşlar şurada şu aydılan diyilen sözlerden doğru netice çıkarmanızı immenizden ayış edeceğiz. Şurada vatandaşlar bu gep gönü aýlym berilipdir. Yani gönü prima efir edilipdir. Ve şu gep beşiň aşany başlayan 300'e töwerek adam serede oturýardy. Şu komentariyada yani kiminen bellek geçýärlik bu diktaturan saklanyp galmagyny neme berýän 2 nokta var yani saklanyp galmagyny isleýän bir ay ýurdum birden yani ýurdum gaşyna bellek geçdi kiminen. Ve şolar şuta gelip şu komentariya gelip şu halkın arasını bozacak koyar yani bir islenmeyen nemeni ortaya atacak koyarlar da yani bir şu komitetin ilki oynayan bir oyunlarını korkacak koyar yani biri spayçılık etya biri yine hayvat etya onları nemetmen yani diyecek koyanın berdak oturuyan adamların hemmesi yani düşüncesi ütken yani düşüncesi yerlikli düşünýän adamlar diýjek bolýan. Şoň üçin olara kendimi üstlerine şundan ibaret yani aýtsak. Sağ olun. Ýeme hakykatdan şu düň elan etdik de bir ay boldy. 20 senden aňyrda bir başga hereketlere başlajak diýip boldy. Hökümetinklermi, beýleklermi ine sahypalara girip goýup bilen hapasyny goýup oturýarlar. Olan barına bolup berişi şol. Olardan gaty görmän watandaşlar, olar alýan aýlygyny ödemeli, hasabat bermeli. Ine şuly iş etdik diýip, iş eden adam bolýar. Bir de olarda iş talap edýär. On maddadan ibaret. Olaram ine şu bizim üstümizde goýan tohuny iş diýip hökümete ine hasabat berýärler ýa atjak. Ine özümizden hemmemiz ine bir milletin adamsy, yani o taýda bir aýarlygony da aýtdy da, yani karşı durarlarym hökümetdäkileri haýyş edýär. Olardan haýyş etmen peýdasy ýok. Näçe gerek ýyl ýarym dowamyny haýyş edildi. Sypaýçylykla diýip görüldi. Bir insanyňda da ýüzlenildi. Şol toprakda hemmemiziň en atalarymyzyň ata-babalarymyzyň bir toprakda garşyp ýatanyny ýatlandyryldy. Ýok. Olar ýa Türkmenin bir sözü var, kuy-kuyunu kabır düzüldür diye de. Bu adamlar eğrağız, şu eğirliğine gitmeliler.
Ol bir ikinciden men öz sahipamda şol adamyň birini goýjak gal sebäp ol sahipa tapara bir ýere gaýdyp ol bizim öýümüz ýalyýar. Näme üçin onuň içine ayakkably giyirmeli. Medeniyetde gelsin, sonra versin, sonra ona cevap alsın. Ol taýdan başlap iki sözüň başyny çatyp bilme. Ol bizim ölen ýeten enelemede, bajylamada ýetjek boldy. Men o zatlar hiç kime ýol beremek, berdirjegem. Şoň üçin garşydaşlar gürlejek gepinizi bilip gürlen diýjek sözüňizi bilip diýin. Sebäp soň emma ortlar aýtmyşlar abratka perlecit diýär. Bugun bolmasa erti hasabat bermeli wagtyňyz günüňiz gelir. Siz şumal ullanýan işledýän kuratorlaryň Aşgabatda turan, Moskwada turan, sonra gyzda gelende öýler bütün sizin sanawyňyz bilen getirip bizim öňüňize taşlarlar. Şonu näme diýip, şonu näme saýrajakdyr halkyň öňünde. Süleymanyň deplerime bardyr. Hana öyle şaýrynyň aňyrsyn seredi, ol ýigit bilen hemmeme. Onun için hasabat günü emma şiral şahyryň bir boşlugyny getirip bardy. Hasap maşin işläp durdy. İşläp durdy şol hasap maşin 30 ýyl bar. O jogap bermeli wagtym gelir inşallah. Şonu aýtjak boldum men şu meselede. Inni saparagy el gallery aýdyň sen inim garaşa ýaşula bereli sözi. Tawol Halmurat ben ýanky aýdanyň üstüne ýetirjek bolýanna. Ýanky men Türkmenistan döwletinde milli howpsuzlukmy näme atlaryny demedi oturmaýyn. İndiler, dogonlar, iyileşler, vatandaşlar ähli oýnunyň hemmesini bilýär, çözdük. Adamlaryny da kendi bilýär. Hökümeti grup başlar. Şo taýda da ýanky şuňam howpsuzlygy bolar, sizin milli howpsuzlygyňyzy ýaly. Şonu men ilkulak duýduraýyn. Manipulasiýa edýän adamlaryň hemmejesiniň spideri, adi demeleri bilen yüzlerce adamları bilýär, hasabyny bilýär, kim näme işleýänini bilýär. O her ýyňyň araňyzda da adamlarymyz bar, infasany bilýär. Şonu men size gow edip, ýanky beýniňizde ýanky jynk getip oturur ýarlak demedey. Soň wagty geler jazalanyp başlajakdyr. Şonuň hemmejesiniň günäsini bu zatlar sizin kelläňizi ýalak işlemese biz kelläňizi bir wagt okurur diňardyk. Bular bir ikinciden döwlet howpsuzlyk komiteti diýip orta çykan bolsa, men komitetiň işgär diýip bilýän bolsa, şo guraman ýokdugyny şol subutlamakdyr. Türkmenistanda olar ýalak orgun ýokdur. Bir topur şagala ýanky şarlatana çokunup gorkup demedip görmän, kellelerine de zat ýokdur, ukyplarym ýokdur, ne watan saklap bilýändirler, ne watan gorap bilýändirler, ne de düşünjeler bardyr. Bulan işgärlerine bulan işgärler elbette däldir, bular olan şyt ýorkalary, şoňa meňdeş demelerdir, şapkalardyr. Olam hemmejesini çykardy. Yeken, adyny çendi bilýändir. O sizin aramda sokonnoňdan bilýär. Ulany bilýär. O sizin garşyňyzda dolanýar. O şonu bilmek üçin bolanýar. Ne şonun bir ýerinde ýazyn. O demmäňizi ýeke. Bundan aýryk her ädimini ölçüp adem edersiniz. Ya profesional işlersiniz, bolmasa ýanarsiniz. Ben şonu aşağı çırp aýdýan. O çıkanak garry ýaşuly bu zatlary düşünmeýän, bilmeýändir öýdüp demedmen. O garry oýuny sokay tutur diýär. O sizin entek ortaýda etjek zadyň öňünden bilýär. O içinde kuratorlaryňy çenli bilýär. Ne şonu ber ýadynda demedin, bundan aýryk oýun oýnasaňyz ýanarsyňyz. O biz sizi ýakmakçy däl. O şu watan size de gerek, sizin çağlaňyz üçin edýär. Şonu bir ýerdeňizde ýazyn, demedin, bollum Halmurat sag bol söz ören üçin. Onlar aydın söz saňyny. Haydi.
Menem şu yankı nämen aýdyp geçecekdim-de şol ine döwlete hyzmat edýänler ýa yeneler diýip kommentariýalarda provokasiýon kommentariýalar ýazýarlar-da. Watandaşlar şolary bärde olan ýazmagy şo sizin pikiriňizi ýa-da dinläp duran wagt şo nämeni bozmak üçin ýazýarlar. Olaň niýeti belli, ýöne olardan ertirkünine halk harekete geçer. Şolaň hemmesem olar diktatora hyzmat edýär ýa-da gowy görýär diýip pikir etmäň. Ol adamlar aýlyň alanda näme etdiň diýip soralýar-da. Olar ne şu ýazan zatlaryny suratly düşürüp görüp gözjär. Men ne şu zatlary etýänine gör diýär-de. Birine diýär, biriniň şahsiýetine deýdim, birine ýanky söwünç ejesine söwdüm, doganyna söwdüm diýip görkezýär. Şoň üçin hem olara aýlyk berilýär. Ol adamlar pikir etmäň, olaram düşünýär şu aýdylýan zatlaryň näme digini. Hataw düşünýär olaram, ýazýanlarym. Ýöne olaň işi şol, işi bolan soňam işi neder? Yani olara näme etmek gerek? Elektrikli ýöne halk ayaklanan wagty 100% bilýär olaň şo halkyň tarapyna geçýäni, ýa-ni şolaň arasynda belki goşulyşyp şolaň arasyna garşy gitmän isleýändir olaram, pikir etýändir. Ýöne elbetde olaryň ýanky saparaňy aýdyp geçýärler, hemmesiniň ýokarsynyň edýän işi adı familiýasy bilen şu nämeleri bardyr. Yani goşan adamlar. Olar ýöne cezasyny çekmeli, olar hukmany suratda. O cezasyny çekmeli olanda diýende birine bir zat eden üçin däl, hakykatine adalet diýen zat bardyr. Biz näme adalet dikelçek biles. Adalety dikeldip olaryň eden zatlaryna göz yummak näle bolar, näçe derece dogry bolar. Ertirki gün adalet bolarmy soň? Bolmaz-a. Şoň üçin o taýda adalet diýen zatlar ine şoň öňünde jogap bermeli hemme adamam eden işine ýa-da etmedik işine. Tapaw diýär. Şoň şu kommentariýalarda watandaşlar haýyş etjek zadym şol kän bir söwüşmäň şoň ýaly adamlar söwgän bolsa ýene bir zat aýlayan kommentariýalarda kemine senden haýyş etjek şu zady eger adamyň şahsiýetine deýän bir kommentariýa bar bolsa bizim däl tapaw diýok kim bolaýsyn hatda bir tanamayan bir adamımız olsun, bir adamın şahsiyetine deyilen olsa şol kommentariya ya da şol yazan adamı blog etmeli gerek değil. Sebebi onun izinin şol adamda demek kellesi işten okumak da hakikaten. Şahsiyetine değmen sen hakkın yok. Deyip bilirsin yine sögüp böyle da şahsiyetine değmen istendik adamına sögüp sen şol blog edilmersin. Yani manipülasyon ile yankı provokasyon şahsiyete değmek şol adamları böyle kanal blog edilendir vatandaşlar. Ona maydalı. Sonradan çıkıp söz azatlığı değil mi? O söz azatlığı olan bilen sen onun nämediğini düşünýän adam, söz azatlığının nämediğini düşünýän adam kommentariya çıkıp söz azatlığı var deyip yazmaya vatandaşlar. Şoňa düşünýän adam şonu şo taýda yazmaya da. Yine şolara aýdyp geçecekdim vatandaşlar. Doğru. Hemen vatandaşlar öwrenim telefonun görüp otyn gönefir gidýän ýerini. Ekrandan görmesemem. O sawalym vatandaşlar edýän gollugyňyz üçin, diýen sözleriňiz üçin elbetde owene halk bolup bilelikde bir işlerin başyn bozup bitmejek iş ýok. Ýylyň göýüji, sylyň göýüji diýip halkymyz ýöneýär aýdyna. Bolarakmy? Boljagyny men gaty bulugyny bilen garaýan. Indi bir topar adam pikir etdi, biler ýaşalardyň şol boşuna gürläp otyr. Ýok bizine ýaş nesilek şu tak öz aramyza getirip bunu şular bilen Amerik watany dolanmakçy. Indi gelecek şular eline bermekçi. Hökümetem, döwletem, parlamentinem hemmejigini. Sapara kimizin kördüýämiz köpürden geçdi watandaşlar. Şu taýda gülýäli durmuşymyz bar. Eger bir adamyň bir masalany durmuşy bilen ýaşaljak bolsa. Ýöne bir watan diýen bir toprak diýen bir düşünje ol baglyny ýakyp barýar. Ondan soň siziň ýygyňyzda galan doganlaryňyz biziň hem ýygymyzda bar. Biz olary ýurdun daşyna alyp çykanda. Şoň üçin hemme bir ugry hereket etmeli işi bar. Bizim adamlar şoňa çagyrýar. O taýda ýazylypdyr, bir ýazypdyr, 50 adamym bar ýandy. Bu işler bir şol 50 adamyň bilen etmeli işler öz araňyzda pirarlaşdyr. Bunun men adamyny getirmän gatdan. Oladyr şuň 100 adamyň adam bir ýere üýtse hökümet bir adam tymsalsa ählisini ondan soň öz ara pitirdik goýberýär. Görüňiz geçen ýaz aýyny näme etdiler. Häzirim halk aýnalyp bilen bir toparda atdan şol düşünjesi ýetmeli üçin.
Şonçun gayrat edin, öz aranızda, özünden yan adamlarınız bilen birleşin. Hökmen 10 da yetmesen 6 adam bolun, 3 bolun, 5 bolun, 7 bolun. Yani öz canınızdan yan adamlar bilen pikirdeş bolun, etmeli işleri nahil edilse o bolacak. O bir güllük için birgene gal oğurluklar. Gelecekte şu vatanımızın fundamenti şu, düğümü şu. İstenlik yerde näme edilmeli bolsa owan meşwerine şäherde mi etrapda mı vilayetde mi şu gorluklar onun öz aralaryny öz pikirini ýetirmeli şol yerli hakimede onun ýokarkylary deputatlaryny özleri saýlawa gatnaşmaly. Şoň üçin gurnaly bu gorluklar meni ýasa paragan gurlan diýip gurnamda watandaş özüňizi goran diýip gurnaýarsyn. Watan toprak elden gidip barýar. Ne şu zatlar üçin gözüňe tutulan bu gorluklar. Şol hökümet artık mes adamlara azar vermesin, bilmesin, görmesin bir adamlar arkayn hiç olmagyna öz ananşyan adamlar bilen arkaylykda oturup öýün içine pikir alışdym ya iş yerine diýip ene şonu biz size maslahat berdim. Şolum dogry. Ene şonu aýtjak boldum. Ene aýdyň ýene melini galdyrýar. Ol aýdy berin. Vatandaşlar men näme aýtjaktym, başka şu ýanky okalan maddalar hakynda pikirini aýtjak bar bolsa goşmaça aýtsa, ýoş toparlasak säýä wagtymyz ýetip gelýär. 4-5 minut wagtymyz aldy vatandaşlar. Şonu aýdaýyn diýdim Halmrada. Ay bu ne wagtymyz azmy bu? Awa bugün birazcık wagtymyz az. Bolýa. Onu Gowhargydan bar men häzir söz bereýin. Gowhary, söz senden. Salam vatandaşlar. Setim açık bolmagyň üçin açyp näme bilmedim. Menem aýdyp geçýäniňden hemme zadyň üstüne goşatmy ýa tebäri biziň birleşmegimiz diýmek. Aýtjak zadym aýdyp bilermi bilmedim, emma Schneider'meye hiç kim hiç ile bizim yurdumuzun içindeki bolup geçen zatlaryň bir gelip düdüdüp veya da neme dip bermeýärdi. O taýdaky içeridäki oturanlar bizim çağlarymyz, bizim enatalarymyz, olar kynçylyk görýär, bir başga bir däl. Şo sebäpli bu taýyk ýygnaşýanymyzyň sebäbi sizin hemmeňizden bilýäňiz yurdun içindäki bolup geçen betbagysyzlyk we bunu biz düdüdüp biler içeriğini bir başka bir değil. Haýsy ýurdu el alanda hemme ýurduňan başyndan kynçylyklar geçen hiç haýtmaňam alsaňa şu durmuş ýaşdy diýip hiç kim olara getirip beren ok hiç ile. Ve içeridäki bolup geçen şu wagtky adalatsızlyk bolup geçen oğurluk şoňa meňdeş bir näçe betbagyçylyk zatlar bu halka edilýän zulüm hiç birini biz hak etmeýär. Hiç birini hak edemiz yok ve bunun aşağından almak, hakymyz islemek o bizim en neme hakymyz, doğal hakymyz. Ve gyrada seredip durmagan veya da gelip işin ucundan tutmagan bize galdy. Gyrada seretsek bir başka bir siz seredýäňiz duruň biz düzedeliň diýmer. Aýdyp geçen datlaryňyzyň üstünde doldurjak bolýan bolýan elimden kendat gelenek. Göni efir bolan soň biraz gaçyp bolgunýam bolmama mümkin. Şonu aýdaýyn diýdim, näçerek düşünüp bildim, düşünüp bilmedim. Sağ ol Gowhary. Tanrı ýatkadan aýdan sözleň üçin. Awa başga aýtjak goýjak zadyňyz barmy watandaşlar? Ýoksa mana aýdyp oturýar da wagt çakly Halmrada oturmaly. Biziň alyp barjymyz şol wagt boýunça esasy şahsy aýdym bolup durdy. Ýoly boýunça ýok demeleri. İnternet meselesinde. Öyle çağrımda elini aldırıyor. Gıytgaca bir halkımda yüzlenmekçi de. Ne şu geçen yıl katı kayan adamlar ayağa kalıp başladı, uyanıp başladı. Şular cemleşenine gördüğünüz de hemen dağıttılar. Her kim bir yere dağıttılar. Olanım el savabam şeydibem iyide çekildiler köp adamlar. Indi men häzir şolara yüzlenesim gelýär. Kaderli vatandaşlar, elmedama oturup pikirlendiňiz, nirede adalet, nirede de
yankı yalan şudatlaryň hemmesini görüp bolýandyr. Eger şu adalata siz diýişdirmek bolup ýapyşsaňyz, sypdyrmaň, ýapyşsaňyz ana şonu alyp çykarsyňyz. Şol adalatly hökman ýeňmeli. Adalaty gazanmaly hökman. Şol ýapyşan ýeriňiz, şo dogrudur diýip ýapyşan ýeriňizi sypdyrmaň, alyp çykarsyňyz. Şoň üçin hem hemme ýanky ýyda çekilen watandaşlarymyza da haýyşym hökman biliňiz bir kuşamda ýene goşulyň. Gelin ýydyňyzda biz size garaşýas. Bu şu wagtyny ýaşlymyz bize ýol öwredip oturka nirde ağ, nirde garanyň ak näme gara näme şey diýip öwredip oturka biz şolaň gadyryny bilelim. Bularam wechna adam, ömürlük adamlar däldir. Hökman goşulşyň. Şonu aýtjaktym men. Salam vatandaşlar. Menem öz gözlemimde şu aýdylanyň hemmesini gollaýan, ýene de özünden bir üstüne goşup adym var. Şonki aýdylan zatlaryň arasynda bizim halkymyzyň jemgyýetimiz hatırlıp barýar. Şoň üstünde menem öz aýtjak zatlarym var. Mahrum vatandaşlar şu jemgyýetimiz bozulýandyr we bozulanlarda kän köp maşgalalarda şu bozulan maşgalalar var we käbir maşgalalar bozulmagyň üstünde dronlar da var. Bizim many barymyzyň agdy bir bolup şu täze Türkmenistana ýetişmalydyr. Gurmalydyr vatandaşlar. Şu edilýän işleri hemmeti bir adam üçin edilýän däldir ýa-da özlerimiz üçin etýän däldir. Nesillerimiz üçin edilýändir, gelecekde nesilimiz üçin edilýändir. Şoň üçin baryňyzdan haýyşym menem şu koşulmagyny haýyş edýän hemmäňizden. Şular ýaly aýtsam. Sağ bolun. Näme onu şu ýerde jemleýäsmi ýa dowam edýäsmi? Vatandaşlar. Eşdilýänmi? Burada eşdilýäňiz, o jemläp bilersiňiz. Onu vatandaşlar hemmäňize Taňry ýalkasyn geleniňiz üçin, dinleýäniňiz üçin, öz pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin, ana o taýda ýazan kommentlaryňyz üçin bir gurrumyň dowamy erti ýürgün aňyrkyn şeýler gider barar edilmeli işler gatkan öňde onu meni tertipleşdirip siziň dikkatyňyzy günne gün aşa ýetirer durur. Onu şuwurlukça hemmäňize öňde saglyk, inki